Dümöwledingmi? Sowukladingmi? Salam dostlar, men adım Anwar. Bugün size videoda dümewlemekden, sowuklamaktan bahym gutulmanyň ýoluna öğretjek. Bunun üçin 6-7 sany etmeli zady aýdyp geçjek. Birinji bilen sink. Adamda vitamin C we sinkin azalmagy bilen adam kesel bolmana başlaýar. Şonuň üçin aptekadan sink alyp bilersiňiz. Ýöne vitamin C'ni almaň. Vitamin C'ni limonda kän bolýar. Limony daşy bilen iýmeňizi maslahat berýän. İkinci, alma oksuzyny suw bilen içip bilersiňiz. Üçüncü, sarımsak. Sarımsaň özüne mi ýyp bilersiňiz, naharda da ýyp bilersiňiz. 4. Aç gezmek. Aç gezmek adamın içindeki bakteriyanın ölmegine sebep bolýar. Şonuň üçin az ýyň. 5. Stres. Yani nerwi. Stresden uzak durun. Bir gyra çekilin, o diňjiňizi alan. 6. Şeker we spirtli içkilerden de uzak durun. 7. Süt ve sütli harytlardan da uzak durmaňyzy maslahat edýän. Maslahatlarym şulardan ibaret. Sağlıkta kalın.